Fevral aýynyň ortalarynda Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady İş Banky öz müşterileri üçin çykaran ortaça 30 000 Visa bank kartlarynyň 29 000-süni petikledi diýip Türkmenistandan alternativ habarlar neşri ýazýar. Neşir 22 martda taýýarlan maglumatynda bu petiklemäniň netijesinde Visa bank kartlaryna eýe bolan türkmenistanlylaryň 96%-inden gowragynyň bu kartlary daşary ýurtlarda ulanyp bilmeýändigini aýdýar. Şol bir wagtyň özünde neşir Türkmenistanyň bank ulgamynda çeşmelerine salgylanyp, Visa bank kartlarından diňe prezident Gurbanly Berdimuhammedowyň maşgalasyna ýakyn we saýlanan biznesmenleriň hemde adamlaryň peýdalanyp bilýändigini belleýär. Adatlyk radiosyna ýokarda gurrun edilen ýagdaýlar we anyk sanlar dogrusunda Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady İş Bankynda nähildir bir kommentari almak başartmady. Emma bu maglumat Türkmen banklar tarapyndan Visa bank kartlaryndan peýdalanmagyň ýatyrlandygy we daşary ýurtlara sapar edýän türkmenistanlylaryň bu kartlar arkaly nagd ýa-da nagd däl amallary amala aşyryp bilmeýändigi baradaky habarlaryň ýa-da gabat geldi. 7 martda Adatlyk radiosy bilen habarlaşan bir türkmenistanly daşary ýurtda özüniň Visa kartynyň pullaryndan hiç ýyly peýdalanyp bilmeýändigini, ýurda gelende kartynyň bank tarapyndan petiklenendigini bilip galandygyny gurrun berdi. Daşary ýurda çykanymda Visa kartymdaky 4 000 golaý manatdan 1 manadam ulanyp bilmedim. Türkmenistana gelenimde yerli bankomatlardan hem pulu nagdlaşdyryp bilmedim. Wneş ekonoma baranymda kartymyň petiklenendigini aýtdylar diýip özüni Gülruh diýip tanışdyran bir gelin 1 martdan başlap kimin kart hasabynda 2000 ýa-da ondan hem köp manady bolsa, olaryň kartlarynyň hem bank tarapyndan petiklenendigini belledi. Mundan bir aý çemes öň has takygy 23 fevralda atlarynyň efirde agdalmadylygyny sorap, Adatlyk radiosynyň habarçylary bilen söhbetdeş bolan Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady İş Bankynyň we Senat Bankynyň jogapkar resmileri Visa bank kartlaryna pul salmak we bu serişdeden daşary ýurtlarda peýdalanmak düzgünleriniň towtadylandygyny habar beripdi. Şonda bank resmileri ýanwar aýynyň 2-nji ýarymyndan bäri Visa bank kartlarynda öňden bar bolan pul serişdeleriniň hem häzirlikçe doňdurulandygyny aýdypdylar. Bu habardan bir näçe gün soň, ýagny 27 fevralda Visa Global Holdings LLC kompaniýasynyň Merkezi Aziýa ýurtlary boýunça baş dolandyrjysy Galim Tabaldiýew Adatlyk radiosy bilen habarlaşyp Türkmenistanyň banklar tarapyndan çykarylan Visa bank kartlarynyň peýdalanmagyň ýatyrlandygy baradaky maglumatlary reddedipdi. Visa Türkmenistanda transaksiýalary, ýagny bank amallaryny ýerine ýetirmegi we ähli partnýor banklaryny kadaly rejimde hyzmatlar bilen üpçün etmegi dowam etdirýär. Biz Türkmenistanyň banklaryna hödürleýän hyzmatlarymyzy towtatmadyk we tölew ulgamynyň durnukly işlemegini üpçün etmek maksady bilen hyzmatdaş banklarymyz, söwda hyzmat kärhanalary we beýlikler bilen ysnyşykly işleşýär diýip Tabaldiýew Adatlyk radiosyna uğradan ýazmaça beýanatynda belläpdi. Yeri gelenine ýatlasak, türkmen häkimetleri ýurtda dollaryň satywyny we daşary ýurda uğradylmagyny çäklendirenden soň Visa kartlary ýurduň daşyndaky türkmenistanlylaryň daşary ýurt valutasyndan peýdalanmagynyň ýeketäk ýoly bolupdy. Resmiler kartlardan günnelik nagdlaşdyryp bolýan puluň möçürini $50, nagd däl hasaplaşyň möçürini bolsa $200 çenli çäklendiripdiler. Bu aralykda Türkmenistanyň alternativ habarlar neşri Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady İş Bankynyň resmiýetlerinden anyk maglumat almaga barýan adamlaryň sanynyň ýüzlerçedigini aýdyp, bu ýere baranlaryň 1 saatdan hem köp nowata durmaly bolýandygyny we bu ýagdaýyň käbir adamlara täze gazanç çeşmelerini döredendigini hem belleýär. Türkmenistanda meşhur saýtlaryň biri Westnik TM'daky bildirişlerde raýatlara bankyň öňünde nowata durup bermek teklip edilýär. Munyň üçin adamlaryň 40 ýa-da ondan hem köp manat möçberinde pul tölemeli aýdylýar diýilip neşriň maglumatynda nygtalýar. Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady İş Banky öz müşterilerine döwrüň öňde barjy mümkinçiliklerini hödürleýändigini resmi web saýtynda habar berýär. Şeýle-de bank Visa kartlarynyň pul serişdeleriniň howpsuzlygyna, eslenlik bankomatda şol sanda ýurduň daşynda puly nagdlaşdyrmaga, tutuş dünýäniň millionlarça söwda nokodynda tölemäge kepil geçýändigini nygtaýar. Emma türkmenistanlylaryň Visa töle kartlary bilen baglanşykly kynçylyklary indi köp wagtdan bäri dowam etse-de türkmen häkimetleri bu barada häzirçenli resmi düşündürüş bilen çykyş etmän gelýärler. Adatlyk radiosynyň Türkmenistanyň Merkezi Bankyndan resmi kommentari almak synanşyklary hem häzirlikçe netije bermeýär.